Liwap vilayetinin häkimetleri Uz Auto Kompaniyası ve Günorta Koreýanyň awtolog şereketleri tarapyndan öndürilen käbir awtologlary sürmegi gadagyn etdiler. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Liwaply habarçysynyň aýtmagyna görä, şu günler vilayetin administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri bu awtologlary saklap, olary jerime durulgalaryna alyp gidýärler. Bu ulaglaryň arasynda Uz Auto Kompaniýasyna degişli şeýlede Matiz, Lanos, Nexia ve Damasyaly Korey awtologlary bar. Polisiýa işgärleri olaryň eýelerine hiç hili düşündürüş bermeýärler. Olardyň ýokardan berilen tawşyryk diýmek bilen çäklenýärler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 3 sentýabrda gurrun berdi. Awtolog eýeleriniň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, mundan beýlek bu ulaglar sürmegi gadagyndy we onuň sebäpleri barada öňünden duýduruş berilmändir. Häzir ulaglary jerime durulgasyna salyp goýdular. Näme boljagy belli däl, sebäbi olaryň eýelerine anyk zat aýtmaýarlar. Haýsydyr bir sebäbe görä jerimede töletmeýärler. Sürüjüler jerime tölenden soň olary gaýtadan sürüp boljakmy? Bu hem näberli? Eger bu maşinlary sürmek dol gadagyn edilse, onda olaryň eýelerine kompensasiýa berilermi ýa-da berilmez? Bu hem belli däl diýip habarçy aýtdy. Habarçy Uz Auto we Günorta Koreýanyň kompaniýalary tarapyndan öndürilen awtologlar hem nırh hem de sarp edýän ýangyç muktary boýunça örän tyşytly bolandygy sebäpli Liwaplylaryň arasynda giňden ulanylýandygyny hem bellidi. Häzir Türkmenabadda hususy eýçilikde Uz Auto we Günorta Koreýanyň kompaniýalary tarapyndan öndürilen müňden gowrak awtolog bardyr diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä Liwapyň häkimetleri bu gadançylyk barada resmi ýa-da dilden düşündürüş bermese de anonimlik şertinde söhbetdeş olan polisiýa işgäri munyň sebäplerini bu kysymly awtologlarda ýol hilakçylikleriniň köp bolýandygy bilen düşündirýär. Adatlyk radiosynyň bu barada Liwap vilayet häkimliginden we polisiýa bölümünden goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri raýatlaryň we döwlet işgärleriniň hususy awtologuna degişli näresmi köplenç dilden berilen görkezme esasynda girizilýän çäklendirmeleriň we gadaňçylyklaryň ençemesini girizdi. Olaryň arasynda hususy eýçilikdäki ulaglaryň diňi ak, çal ýa-da açyk renklerde bolmalydygy, ýyl içinde owadan nomerler diýilip atlandyrylýan öňü 77lik bilen başlanýan awtolog belgileriniň döwlet tarapyndan ýygnalyp alynmagy, könelişen ulaglaryň durulgalarda goýulmagyna gadaňçylyk girizilmegi ýaly çäklendirmeler bar. Maýyň ahirinde Liwapdaky habarçylarymyzyň biri vilayetin ýol polisiýasynyň dürli reňkdäki ulaglar bilen bir hatarda tigirleri gara diskli ak awtologlary hem awlaýandygyny habar berdi. Munun 2 ýyl çemesi ozal Türkmenistanyň Daşoz vilayetindaky prokuratura edaralarynyň işgärlerine gymmatbaha awtologlar sürmegi we edinmegiň dilden berilen görkezme esasynda gadagyn edilendigini Adatlyň yerli çeşmesi gurrun beripdi. Türkmenistanda raýatlaryň şahsy awtologlaryna degişli çäklendirmeler indi ençeme ýyl bäri dowam edýän bolsa-da, türkmen häkimetleri bu barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Bu barada ýurdun media serişdeleri hem mesele gozamaýar.